Assalamu alaykum ezililleşler. Bu edeki videomuz Sultan Toğrul Bey barada olur. Toğrul Bey Seyhun deryasynyň boyuna yerleşen Jen şäherine dünýä iner. Onuň 70 ýaşlarynda aradan çykandygyny hasap etsek, Hicri 385-nji, miladi 995-nji ýylda doglandygyny çaklamak mümkindir. Kakasy Mikail musulman bolmadyk türki kowumlar bilen bolan söwüşleriň birine şehit bolan soň, Toğrul Bey bilen agasy Çagry Bey atalary Seljuk Bey'in ýanynda bolýarlar. Seljuk Bey dünýeden gaýdandan soňra ýerine ogullarynyň biri Arslanyabgu geçýär. Arslanyabgu Jen sewitlerine köp oturmaýar. Ähtimal ol Jendiň häkimi Emir Şah Meligiň edýän çözüşlerinden ýagdan bolmaly. Şondan soňra eglenmän kowmy bilen Buharanyň günwatarynaky Nur etrawyna göçýär. Bir müddet soňra Arslanyabgu mawerennahira gelen Mahmud Gadnalynyň guran hilesiniň netijesinde tutsak edilip, Hindistandaky Kalinjar galasynyň zindanyna atylýar. Ol bu ýerden inileri Çagry Bey bilen Toğrul Bey'e habar ýollap, olary Gadnalylara garşy görüşmäge çagyrýar. Arslanyabgunyň ölümünden soňra onuň ýerine Seljuk Bey'in aýatda ýeketäk diri galan ogly Musanyň çyabgu geçýär. Emma dolandyryş esasan Toğrul hemde Çagry Beýleriň elinde bolýar. Garahanlylar bilen Seljuklaryň arasyndaky dostluk Garahanly döwletiniň hökümdary Ali Tegiňiň ölümünden soňra bozulýar. Ali Tegiňiň ogullarynyň heniz ýaşdygyndan peýdalanyp, hökümdarlygy eýelen Garahanly begleriň duşmançylykly hereketleri sebäpli Seljuklar Nur etrafyndan göçmek, Horezmşah Harun bilen dostluklaryny berkitmek uğruna gezip ýörkäler, Jendiň häkimi Emir Şah Meligiň goşunlarynyň üstlerini bastyrýarlar. Horezmşah Harunyň hem janyna kast edilip öldürilmeginden soňra Seljuklar Horezmde uzak durman Gadnaly döwletine degişli bolan Horasana göçýärler we Merv, Sarax, Ferawanyň aralygyndaky Nusoy sewitlerini ornaşýarlar. Musanyň şäbgu Toğrul Bey hemde Çagry Bey Gadnaly döwletiniň hökümdary Sultan Mesuda ýazan hatlarynda onuň gullugynda durmak isleýändiklerini beýan edýärler. Emma Sultan Mesud bu teklibi red edýär we Seljuklary Horasandan gowy çykarmak üçin uly goşun ýollaýar. Hisaritak diýen ýerde bolan söwüşde Seljuklar uly ýeňiş gazanýarlar. Şondan soňra Sultan Mesud Nusoy Toğrul Bey'e, Dekistany Çagry Bey'e we Ferawany Musanyň çyabguga berýär. Nusoyda gazanylan ýeňiş Toğrul Bey'in hemde Çagry Bey'in Horasanyna döwlet gurup biljekdikleri hakyndaky ynanjyny güýçlendirýär. Bu sebäpli olar daş töwereklerindäki ýerlere ýaýylmaga başlaýarlar. Sultan Mesud Seljuklaryň ýaýylmagynyň öňüni almak üçin olaryň üstüne ýene-de goşun ýollaýar. Sarax töwereklerinde Talhap diýen ýerde bolan bu sebäçde de Seljuklaryň döwi Rüstem gelip Gadnalylary derbi dagyn edýärler. Şondan soňra Seljuklar Horasanyň birentek sewitlerine ýeleýärler we özlerini bu topraklaryň hökümdary hökmünde görüp başlaýarlar. Aralaryndaky ılalaşyk esasyny Toğrul Bey Nişapura, Çagry Bey Merve, Musanyň çyabgu bolsa Saraxsa ýörüş edýär. Toğrul Bey enebir dogany Ibrahim Ýynaly özünden öňürti 2000-3000 atly bilen Nişapura ýollaýar. Nişapuryň meçitlerinde Toğrul Bey'in adyna Melikül Mülk diýilip hutba okalýar. Soňra Toğrul Bey 3000 atlysy bilen Nişapura girýär we Sultan Mesudyň tagtyna oturýar. Şondan onuň elinde Oğuz dilinde hökümdarlygyň alamaty bolan kirşi dartylan ýay, kemerinde de 3 tany ok bar eken. Goşunlarynyň izli-izine ýeňilmeginden soňra Sultan Mesudyň hut özü Seljuklaryň kastyna çykýar we Uliýaabad düzlüğüne bolan söwüşde Çagry Bey'den üstün çykýar. Söwüşden soňra Toğrul Bey, Çagry Bey hemde Musanyň çyabgu maslahat edip ýagdaýlaryny gözden geçirýärler. Toğrul Bey bilen Musa ýabu Sultan Mesudyň garşysyna söwüşmegiň ören kyn boljakdygyny, şonuň üçin Irak, Ajem we Jurjan sewitlerine göç etmegi, şol ýerleri aňsatlyk bilen eýläp boljakdygyny, ondan aňrek Anadolu taraplaryny da süýüşip biljekdiklerini aýdýarlar. Çagry Bey bolsa Gadnalylaryň goşunlarynyň gowşak, eji taraplaryny öňe sürüp, olar bilen söwüşmegiň tarapdary bolýar. Ahyrynda Çagry Bey'in pikiri makul görülýär. Saraxsyň çölüne bolan söwüşde Gadnalylaryň güýji Rüstem gelse de
bu gutornukly ýeňiş däldi. Bu sebäpden soňra Sultan Mesut ýaraşyk teklip edýär. Togrul bey bilen Çagır bey hem ýaraşygy kabul edýärler. Emma Sultan Mesut hyrada çekilip goşunyň ýetmezçiliklerini düzedýän wagty ylalaşygy bozup Nişapurda oturan Togrul beýiň üstüne çodýar. Ony Ferawe çölüne çenini ýydarlaýar. Ýaz çykan soňam Merwe hüjüm edýär. Şonda Merwiň ýakynlaryna Daňdanakan galasynyň öňünde bolup geçen agyr söwüşde Seljuklar gadnallary gutornukly derbi dagyn edýärler. Togrul bey bu şanly ýeňişiň izi ýany döwredilen Beýik Seljuk döwletiniň sultany diýilip yglan edilýär. Hormatly illeşler, Togrul bey barada videomyzyň dowamyny inniki videolarymyzda tomaşa edip bilersiňiz.